Duşok şäheriniň ýaşaýjylary ahalyň öňkü häkimi Serdar Berdimuhammedowden gaty käýnýärler diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Soňky ýyllarda ýyly-ýylyna dörli jogapkar wezipelere berlenen we golaýda vice-premier bolan Kiçi Berdimuhammedow Sewit häkim bolan nöwrüne Duşok şäherindäki köni sagly goýunyň jaýyny ýykyp, täze sagly goýuny gurmagy buyurdy diýip yerli ýaşaýjylar aýtdy. Netijede Duşok şäherindäki köni sagly goýunyň binasy täze bina gurulmanka öňünden ýykylyp başlanýar we täze bina gurulýança diňe 2 sany kiçik jaý gelýänleri kabul etmek üçin ýykylman saklanýar. Ýöne täze sagly goýunyň binasynyň diwarlary dikeldilip-dikeldilmän ony gurmagy buyuran häkim nobatdaky wezipe ýokarlanmasyna prezident kakasynyň gol çeken karar esasyna başga wezipä geçirilýär. Kiçi Berdimuhammedow Ahal welaýatyna 2019-njy ýylyň tomsundan 2020-nji ýylyň fevralyna çenli ýol başçylyk etdi. Ýönüniň sondan soň meşgullanan işi prezidentiň ogly üçin täze döreden wezipesi, senagat we guruluşyk önümçiligi ministr hökmündäki borçlar hem Duşokda gurulýan sagly goýunyň binasyny ünsün düşürmäge ýol bermejek ýaly. Emma beýle bolmady. Serdar häkimlikden aýrylyp guruluşyk ministri bolan soň Duşokdaky täze sagly goýunyň guruluşygy ýatdy. Şondan bäri adamlar köni sagly goýunyň ýarpy ýykylan, harabalykda ýerleşen binasyna gatnaýarlar diýip yerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Bu ýagdaý mekteplere hem degişli. Täze mektep gurmak üçin köni mektebiň jaýlaryny ýumurdylar we daşyna haýa daýlap taşlap gitdiler diýip ýaşaýjylar aýdýar. Bu ýagdaý ýykylan mektebiň okuwçylarynyň günnelik kötençligini, ýaşaýan ýerlerinden has uzagy, başga mekteplere gatnamagyna we olaryň enatalarynyň iş aladalarynyň has köpelmegine sebäp boldy. Türkmenistanyň ýeri binalar adatça döwlet başçylygynyň hut özüniň tasdiklamak esasyna gurulýar we dawaraly açylyp ulanmaga berilýär. Bu golaýda Lewapda daha soňuz açylan agoý binalary we beýleki deskalar wabatynda hem şeýle boldy. Gurbanuly Berdimuhammedow şondan soň 22-nji ýylda Aşgabatda guruljak täze binalaryň we deskalaryň taslamalary bilen tanışdy. Prezidenti taslamalary görkezlen deskalar Aşgabat şäherine degişli gulluklaryň täze binalaryny Goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adyndaky 1-nji ýörüý töleşdirilen harby mektebiniň binasyny, Halkara Fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň binalar toplumyny, Halkara Sagaldys dikeldiş merkeziniň binalar toplumyny, 10 000 orunlyk köpürli dörejilik we sunugat merkeziniň we dokmaçylar medeni merkeziniň binalaryny ölçüne alýar. Şeýle-de prezident Altyn köliň kenaryna gurulmaly din jalyslygynyň beýtarap Türkmenistan şaýywalynyň Günwatar tarapyndan guruljak seýilgäkiň Gurban Sultan Eje şaýywalynyň uğruna guruljak binalar toplumynyň Halkara Onkologiýa merkeziniň taslamalary bilen tanışdy. Döwre wagtlaşdyryljak köpürleriň şekil taslamalaryny gözden geçirdi. Tadakanyň maglumatyna görä, soňky guruluşyk taslamalarynyň aýdylmaýan bahalaryny goşmanynda ýurtda häzir umumy bahasy 37 milliard dollardan geçen 2000-den gowrak deska gurulýar. Berdimuhammedow mundan öň pandemiýa we dünýäniň ykdysady ösüşiniň haýallamagy, bu ýagdaýyň türkmen ykdysadyetine hem täsir ýetirmegi bilen baglykda gurulmaly guruluşlaryň sanawyny täzeden seretmek zerurlygyny boýun alypdy. Emma muňa garamazdan yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä, döwlet başçylygynyň öz sözünde durman ykdysady manysy gümürtük deskalaryň taslamalaryny tasdiklamagy, dowam etdirmegi, ýurdun sewitlerini ilat üçin has zerur bolan işleriň öz wagtyny edilmegini, mektepleriň we sagly goýlarynyň, ýollaryň, köpürleriň şol sanyny suw deskalarynyň awatlanmagyny gijikdirýär hemde korrupsiýany güýçlendirip dowam edýän ykdysat çökünlüğüň has çuňlaşmagyna sebäp bolýar.